Mehriban dostlar, sizlere bir buýşlugum bar. Nesip bolsa ýakyn wagtda bu maskadan diňýäs. Bilşimiz ýaly COVID-19 çykanyndan bäri bir näçe görnüşi bilen aramyzda gezdi. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda tapylan omikron görnüşi, COVID-19-yň garran görnüşi, ýagny güýji giden bir görnüşi boluldygyny aýdýarlar. Omikron görnüşiniň erbet taraplarynyň biri has çalta ýarap bilýär. Ýöne bu görnüşe duçar bolan adamlar edil dümew ýaly bu keseli geçirýänliklerini aýdýarlar. Alimler şu wagtçe has ýeňil kesele sebäp bolan omikronun ilatyň immunitetini ýokarlandyrmak arkaly global epidemiýanyň weýran edici täsirini dudurup biljekdigini ma'lum etdiler. Biz ýene-de arkalymyzy alyp maskalarymyzy takman oturmaly. Şu bela aramyzdan gitýänçe maskalarymyzy takyp özümizi goraly. Şu grip gibi, nezle gibi şöyle azıcık boğazda hörelensen de gitsen. Sen beni niye yürüyorsun beni? Korona sakatat siler.